Arkadaşly gahrman serdarymyzyň halk hojulugynyň pudoklaryny diversifikasiýalaşdyrmaga, dünýä bazaryna bäsleşigi ukyply önümleri öndürmäge gönükdirilen ykdysady strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşýan ýurdumyzyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Geljege miras hususy kärhanasy hem işleriniň gerimine barka geňeldiýä. Geljege miras hususy kärhanasy 5 hektar meýdany döwrewap malarçylyk toplumynyň taslamasyny durmuşa geçirýär. Bu taslamanyň birinji tapgyryny döwrewap tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan goşuluk toplumy döredildi. Bölünip berilen ýeriň galan bölegini suw tyşytlaýjy usullary ornaşdyryp, mallar we guşlar üçin zerur bolan iýimleri taýýarlamaga, ulanylýan mekkejowen, günewakar, arpa ýaly otemlik ekinler ösdürilip ýetişdirilýär. Döwrewap goşuluk toplumyny toguklary göwnüjay ýetmek hemde köpültmek üçin ýokary hil ülüňlerini dogly laýyk gelýän şertler döredilen. Goşuluk toplumynyň düzüminde her biri 50 000 toguk saklamaga niýetlenен ketekliň ikisi bar. Olarda toguklary iýimlemek, suw bermek, arasyçylyk işleri dogly awtomatlaşdyrylan usulla alınıp barilýar. Bu ýerde ýedilýän toguklar ýumurtga berjiligi bilen tapawutlanýar. Kärhananyň goşuluk toplumyny saklanýan 100 000-den gowrak togukdan her günne ortaça 96 000-den gowrak ýumurtga alynýar. Hususy kärhananyň goşuluk toplumyny öndürilýän ýumurtgalar esasan Ahal welaýatynyň hemde Aşgabat şäheriniň Sowdan okutlaryny alajylary hödürlenilýär. Kärhana geljekde önümçiliginiň gerimine geňeldip ýurdumyzyň beýleki sebitlerini hem haritlaryny ýerlemegi maksat edinýär. Häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpjün edilip sazlaşykly işleýän täze mallarçylyk we goşuluk toplumlarynyň döredilmegi halkymyza ekologiýa taýdan arassa ýokary hili azyk önümleri bilen üpjün etmäge, bazarlamyzda harit bolçulugyny hasa ýokarlandyrmaga, goşmaça iş orunlaryny döretmäge ýardam edýär. Hususy podon wekilleri halar zähmet çekip watanymyzyň gülläp ösüşine goşunt goşmaga döredilýän mümkinçilikler üçin arkadaşly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza alkyş aýdýarlar.